Şu takomany görende men özüme diýdim. Takomy görenim yalan eken. Sebäbi olanlar bu maşyny edilen çykdaýjyn hasaplasaň ýene de bir maşynyň puly ýatyr. Iň barkyjada şu jaşly bötgen bahasy 2 tane iPhone'un kıyalyk bardyr. Mesele ýok. Sebäbi angleski 3-4 tonam çekip süýür ýa knopkajykdan. Eliňe puldyň aldyň öz süýräp gelýär. Mesele ýok. Tekerlemez. Bu daşyna edilen çykdaýjylar, ışıklandyrjylar. Iň barkyjany o jaş wazduha bornik diýilýär şolady. Solamana bardyr. Hemme zat edilen gün taýarjak maşyn. Demir patoskosyna çenli bar. Salony, qara koza. Aýdym-aýdyşyna söz ýokdur oglanlar. Luwmadan mar depejenden. Hiç il kemçilik ýok çykdaýjy talap eden ok. Ene ýene de gowatlarynyň biri. Şu jaşlar näme diýip sorag berýärsiň? Maşyn pneumo podveskada düşürip we galdyryp hem bolýar. Ne? İdolen tanışamızda şular ýalja. Eger kime gydykly bolsa aşağıda telefon nomerlaryny belläp geçer. Hana da bir çyrajagy bar eken. Bu jaş iýdynäki nemejgen knopkada açylyp ýapylýar. Iýdyndan aýratyn. Hemme zat bardara garaşy maşynda. Bahasy arzan näl maşynyň özüne görädir. Şo gözlenilýän, şol soralýan maşyn kime gydykly bolsa arkaň habarlaşyp bilýär. Takomy. Biziň şäher içinde iň gowy turýan maşynlarymyň biri bolan Toyota Corolla. Maşynyň gasynyň ýanyşyny gördüňiz. 3 ýerden led, aşakda tumany bolup gidýär. Maşynyň bir joş tarapyndan ýeňilje fiýerlik geçen. Bahanaça diýdiňam? 15.3 ýene üstüne skitka ba, ikilik motor, iş şaşy görüp Corolla luklu diýil ýani uly monitor, klimat kontrol, avtohol rejimleri, funksiyonlary bir kalın konu goýalymy? 20-nji ýylyň 4-nji aý bolup gidýär. Diskajigy, iş şaşy, arasdaja taýynjak ýa-da albras godyň ýok, SC klass. Oňdan eken ýöne bu Corolla beýliklerden. Men aýt goşup gördüm. Diskajyda öň jagaşy, gatwy şäher içinde turmany, süýt diýilýän maşynyň biri habarlaşyň, pul çaşynam gördüňiz. Kim alsa netibesin aşağıda öde yesin nomunu goýan, habarlaşyň maşyn gäwürsdäkde de şäher içinden alyp bilýän. Kim alsa darlajan netibesin gatwy maşyny. Siziň başgalagyňyň jan taýlygy iň möhüm dat bolup birer. Elbetde bu suýanamyda aýrbaklary çykmadyk. Maşynymyz hemişe tehnik howpsuzlygy öňüne alýar. Maşynymyzda hemme zady bolşýarlyk ba, maşynymyz min koçaşylan başçaly, min kodyna gelemizde şu tarafından ýeňiljek degen hiç hili faralarym dögülmedik. Original öz faralary gat arasynda zavaskoy ak renkinde gelingini maşynyň içinden abzor etip başlalyň 4 pakrişkamy täzeji içiniň salony, mata salon ne kombinirun gelýär. Bärzanaşlary bilen gat owudan dizayn çykartdylar. Men ýaly gowurdym. Elbetde gibrit siýenelerim halan. 84.000 geçen arasaja siýene bahanaça diýäňiz bahasy gelýär. Häzir 550 manat. Bahadır öýdýän. Ýok, maşyn baha 490 manat 50 litre haftada siziň üçin 50 litre bahalardan goýbana dowam edýär. Elbetde maşynymyň ine. Ortak diýenänem goýulýançy, häzir gorkozjak onam nesibeden 7 adam bolup gidýär. Her gaýşmalyk maşynymyň aýrbaklary atmadyk. Gapylary zanaweska bolup gidýär, le gibrit. Ine, nesibeden 3 rasy diýeni bärde öz diýenejin altynda ýerleşdirýär we ortada da goýup bilýär. Ortada şuna pastakançyk ýajagasy atlar ba. Monitor barmy ýygyny? Hani? Gegorkada. Oňa deli. Monitorjyna berelim. 490 manada monitorly Siena. Ona näme habarlaşyň gelin 2,5 motor, gibrit motor 62-88-85 50 tarafda 490 manada aýrbaklar çykmadyk Siena'ny alyp bilýär. Gatgowy kim alsa nesip etsin. Türkmenistana paket müllen pradamyz bugün 50 taraftamyzda 23-11-nji aý. Şul haliji maşynlaryň birje detalyna degim eken renk düşürde bahas gaçja ýöne renk ýok pradamyzda bugün size görkezmekçi. 2023-nji ýylyň 11-nji aý 47.000 kilometr geçen maşynymyz arastaja ýokarysy lükdüje bu probek edil Prada üçin işler bilýär. Bu maşyndyň dağı şäher içinde turmanada gowy, haladinli we öz rejimler we 2W 4W ýok 2W da 4W ene birgiden rejimler, funksiyonlar we motorny elemde de ne motorny aýdyp geçeli 2694 2 edilik motor bolup gidýär. Prada'larımız, ön kuzolumuz bilşaliyim. Mesela 2.7 hemme aynalarım Toyota 1K. İyi klimatlı, zaryatlik yer var. İçinin salonu, himçiska, hemme da açışı edilen. Adına maşin alameli. 23 pakrişkalarım tədə zayretin.
Dunlop 17'lik disko maşina 68-85 habarlaşıp bilýäňiz. Elbetde 50 taraftada 50 tar maşinlardy görkezmän dowam edýär da paska izinle gelýäni. Uçurýar sizeni paketçiklary buna maltadan sizeni giydirecek diýsen paketçiklary bilen dur. Ona näme 50 tarafta habarlaşyň 68-85 size garaşy arastaja TXL komplektasiýa Prada'dan almak üçin gelin hakikaten bakatı düşmeyen maşin alyan seni bu adam şu baka satıp bilyan. Haberlaşın onu kim alsa nesip etsin. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Hocam qo'ymay. Şu maşin barada bir maglumat ber aya. Maglumat Luke'ning birinchi klasi. Zadimit kamerasini içinde bak görkezak hocam. Uli monitor, 5 kamera, gologramma hemmelatda 20-nji soňy 11-nji 10-nji aý. Ba geçim yol 37.000 kilometr maşin kat arasy. Yoldaş şahsına görkezak hocam. Ayrı birinci klası bolýarmy? Luke'ning birinchi klasi o hemmelat bada. Şunun bir panoramasy ýoksun. Ödem radnoy ayrıbağa çıkmadık. Birce kırlo degimma kat Ananna bir inşallah bu bakasyny. Bakat 42 kilometr koyaly, üstüne gelsinler inşallah oňup berer nesip bolsa. Habarlaşma üçin nomerler aşakdan goýan. Aşgabat avtomarket dukany, full maşininiň mekany. Maňa degmedik ýöne amakly bakadan maşin soraýan müşterilerimiz üçin görüşmede Kia Carnival radnoy ak renk 2023-nji ýyl bir kadar maşin pony full diňe look ýok. Görüşmede ýaly 10 kulluk teker, 10 kulluk diska, maşin biskülşiwa dostup, kapla knopkada açylan we ýapylýan. Görüşmede ýaly abgon daşçymyz bar, pamsidenýamiz bar. Maşinne hemme funksiýonlar bar şunda. Görüşmede ýaly slip zonalar kamerada görkezýär. İki tarapym 360 kameramyz bar, bisprovodny zaryadkamyz bar, 3 zonly klimat kontrol, 2 tane açarmyz içinde bar. Pultda da otlap bilýändir. Şayba, коробка переключателей, sizden gızdıryan soğudiyan 2 kaptalankan bar ve iki tanakda da sizden gızdıryan ve soğudiyan bardır. Auto hold, drive mode ve elektrorushnik. Kapılar knopkada açılan yapılan görüşümüzler. Maşin yağdı, haparak sebebi maşin detailingda görüntü detailinge geldik. Abzor için 220'lik rozetkamız bar. Maşin 9 adamlık berden yapsagam bolýar. Aýşymyzdalyk ikisi sizden ýa-da soğudan gızdıryandan bardyr we kapsetkamyzdan bar. Kapsetkamyz 4 aynada bar. Ýyskada da ikisinde de bardyr. Kim agdykly bolsa, kim alarman bolsa, ofisimizde barýaňyz baha ýagdaýyny garantiýa şertnamanyň ulanyşyp bolýandyr. Bakasam 20.000 dolar tutmasdan çendim. Mene deýär diýen 2023-nji ýyl bir kodum. Emme funksiýonlar bar. Hakykat semeyni udop probegam 90.000 geçen maşgala hyzmat etjek maşin. Awa. Görüňiz köp sag bolun ýene böyle. Barýada assalamu alaykum.